Efsanesi Hudayın sözü Durmuş coşkunu Efsanesi Hudayın sözü Durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu Bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvuldu Bütün kalbimi sana tapşırdım Salam Mehriban ildeşler. Men sizin şu günkü programma goşulup bilýäniňizde öğrenşat. Men her sapar şu gepleşigimiz bilen siz bilen duşşawma sabırsızlyk bilen garaşýan. Siz bilýäňiz bu programma hepde 2 gezek. Ene şu gün men umid etýän şu günkü gepleşigimizde gurrun etjek zatlarymyzy siz görüp bilersiňiz diýip. Eger men ýene bir gezek gaýtalaýan sizde soralar bolsa bana elektron poçta üstü bilen hat yollap bilersiňiz. Geçen gepleşikde biz nämeler öwrendik? Gıybet etmek barada, hemem Hudaýyň mukaddes sözü gıybet etmek barada näme diýär? Şu barada bir näçe ayetleri siziň bilen seredik geçdik. Siz şu ayetler barada oýlanyňyzmy? Men size beren ayetlam şolary okap, men size şonu Hudaýa dilege öwürmäge sizden sorapdym. Bu sizi ruhy taýdan hasem güýçlendirýär. Men şu sebäpden şu ýerde öwrenilýän Hudaýyň sözüni hemişe täzeden gaýtalap, öz durmuşyňyzda ulanmaga çagyrýan. Men öz durmuşymny hem şeýletmeli. Sebäbi ene ýer bilen oýanýaňyz, şonu Hudaýyň sözü bilen başlasaňyz, ol biziň şol günkü etjek işlerimizde parasatlyk berýär hem ýol görkezýär. Ene men şu gün ýene de käbir ayetlara siz bilen teredik geçmekçi. Şol geçen gepleşigimizde okak geçen ayetlarymyz. Ene Yakup 3-nji bab 5-nji 6-njy ayetlarda näme diýipdi? Biz tutuş 3-nji baby okuduk. 1-nji ayetden 10-njy aýada çelli. Şu ýerde Yakup dil barada bize gaty köp zatlary öwretdi. Dile nähil terbiýe bermek barada. Ene şu ýerde şeýle diýip pikir edin. Keçecek bir uçgun äpet tokoyu yakıp küydürýänler. Dil diýe hem bir otdur. Beden agdalarynyň arasyndaky yamanlyk dünýäsidir. Ol tutuş barlygyny weýran edýändir. Ene şu ýerde aýdylýan zatlar gaty wajyp. Sebäbi Hudaýyň sözü bize günnelik durmuşymyzda nähili ýaşamaldygyny öwretýär. Yadyňyzda bolsa biz Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 10-njy aýatyna Hudaýyň sözü barada näme diýilýär? Teredik geçipdik. O näme diýdi? Hudaýyň sözü diri diýär. Ol biziň kalbymyza hem üýtgetýär, hem ýolumyza ýagty nur saçýar. Şeýle gaty güýçli Hudaýyň sözü. Men şoň üçin şol ýene bir gede gaýtalaýan gıybet etmeklik bu Hudaýyň gözüniň öňünde günä. Siz şol geçen gepleşiklerde öwrenilen datlary hem ýatlap, şol günäden üstün bolmaga men siziň üçin dilek etýän. Hudaýyň sözü gıybet etmek barada gaty wajyp datlary bize görkezýär. Matta kitabynyň 10-njy babynyň 36-njy 37-nji ayetlerine Hudaýyň sözü näme diýipdi bize? Men size şunu diýän, İsa Mesih gurlaýa berdi. Adamlar aýdan her bir boş sözü üçin kıyamat günü hasap bererler. Siz öz sözüňiz bilen aklanyp, öz sözüňiz bilen höküm edilersiňiz diýär. Şu ýerde näme öwrenýärsiz? Her agdymyzdan çykýan söz üçin biz seresaply bolmaly. İsa Mesih diýär, siz sözüňiz bilen her bir aýtýan sözüňiziň üstü bilen aklanyp, her bir sözüňiz bilen höküm edilersiňiz diýär. Yani bu gaty güýçli duýduruş berdi. Biz şunu okap durmuşymyzda nähil ulanmaly şonu. Günnelik durmuşymyzda praktik etmeli. Günnelik durmuşymyzda agdymyzdan çykýan her bir sözü barlamaly. Şu söz Hudaýa alkyş getirýärmi
ya da birine hem nälet edýän beýleksine, beýleki birine. Yakup kitabının 3. babında biz seredi geçtik. Bir ağızdan hem Hudaýy alkyşlamak hem näletlemek bolup bilmeýär diýär. Biz ya Hudaýy alkyşlamagy saýlaýas ya da näletlemek. Bir ağızdan iki zat çykyp bilmeýär. Siz ýene de şol Yakup kitabının 3. babını dolu özüňiz okaň öz başda. Ol size ýene de ýatladyr şu zatlary. Ene şeýdip biz geçen gepleşiklerimizde şol her bir sözümüz bilen tersaply bolmaly. Sebäbi biz şol aýtýan sözümüze göre aklanyp, sözümüz bilen hem hökm edilýär. Haçan şol hökm güni, kıyamet günü gelenne İsa Mesih'in aýtşy ýaly her bir boş sözümüz üçin hasap bermeli. Men ýene size bir Yakup kitabının 3. babynyň 13. 18. ayetlerini ýatlatmak isleýän. Ene şu ayetlarda biz Hudaý bize näme diýär? Ol parasatlyk barada, akıl paýhas barada bize gowdatlar öwretýär. Araňyzda dana hem parasatly adam barmy? Eger bar bolsa, goý ol muny dogry durmuşy we danalykdan çykýan pesbälligi bilen bitiren oňat işlerini görkezsin. Emma kalbyňyzda bahyllyk we menmellik bar bolsa, gedemlik bäde. Onu danalyk bilen övünmäň. Bu aňyrbaş yalançylyk bolar. Beýle danalyk gökden iýnen däldir. Ol dünýäwi bolup, ruhy däldir. O şeytandan diýär. Çünki bahyllygyň, menmelligiň bar ýerine biýdizgünçilikler we her türli pysy, pyjurlyklar hem bardyr. Emma gökden iýnen danalyk ilki bilen päkdir. Soňra parahatlyk töýjüdir. Mulaýymlyk we özara ılalaşyklykdyr. Ol merhemetden we haýyrly işlerden doludur. Şeýle danalyk, tarapgoýluk we ikiyüzlük etmeýär. Parahatlyk döredýärler, parahatçylyk tohumyny sepip, dogruluk hasylyny orýarlar diýär. Ene şu ýerde görüşimiz ýaly Hudaýyň parasatlygy, akıl paýhasy bize gaty wajyp. Ene bu gökdäki, ýerdäki parasatlyk hem gökden iýnen danalyk, akyllyk barada tapawudyny görkezýär. Gökdäki kalbyňyzda bahyllyk, menmellik, gedemlik etýän bolsaňyz, ona danalyk bilen övünmäň diýär. O buň soňy yalançylyk diýär. Şeýle danalyk gökden inmeýär. Hudaý bize bahyllyk, menmellik bermeýär. Bu Hudaýyň ruhundan näl. Şoň üçin hem bahyllygyň diýe menmelligiň bar ýerine biýdizgünçilik bolýar we her hili pysy-pyjurlyklar bolýar. Hudaýyň bize beren merhametine göre, gökden iýnen merhamete göre bize näme bolmaly? Päklik diýär. Hudaýdan gelýän parasatlyk, akyl paýhas päk. Hem ol söýüjülük, söýýän parasatlyk diýär. Birek söýmeklik, Hudaýy söýmeklik. Mulaýym, özara ılalaşykyl diýär. Ene şeýle Hudaýdan gelýän akyl paýhas merhametden doly. Haýyrly işlerden doly diýär. Eger siziň durmuşyňyzda şu zatlar bolmasa, onda birek öz araňyzda şol gowy däl. Men şoň üçin ýene bir gerek size ýüzlenýän gıybet etmeklik Hudaýyň öňünde gaty erwet günä, hemme günä hem erwet. Ýöne gıybet etmeklik bilen siz tutuş bireňiziň durmuşyna erwet diýen ýetirip bilýäňiz. Men şu günkü gepleşigimi İsa iman etmeýäne durmuşa çykmak barada Hudaýyň mukaddes sözi näme diýär. Şoň bilen dowam etmekçi. Sebäbi men käbir soralar aldym. Hem ýaş gyzlar bilen menne käbir gurunlar bolup geçdi. Ene olarda gowy soralar ýüze çykdy. Men şoň üçin hem şu temada şu gün gurun etmekçi. Men dilegim hem umydym şu günkü öwrenjek zatlarymyz size dogry çözgüt çözmäge kömek eder diýen. Gelin häzir şoňa seret geçeliň. Käbir aýetlary Matta kitabynyň 19. babynyň 4-nji 6-njy aýetlerine Hudaýyň söýdüşi barada näme diýär. İman etmeýäne durmuşa çykmak bu mukaddes kitaba göre dogry däl. Şoň üçin İsa özü diýip, ol bize hakykaty ýatla diýär köne ähden. Yaradanyň özü owal başda insanlary erkek we aýal etip yaratdy. Diýen sözleri okamadyňyzmy? Şol sebäpden hem erkek aty enesini taşlap aýaly bilen birleşýär we olaryň ikisi bir ten bolýar.
Şeýlelikde olar enne iki däl, bir tenler. Şonuň üçin hem Hudaýyň birleşdirenni insan aýyrmasyn diýdi. Bu Matta kitabynyň 19-njy babynyň 4-nji 6-njy aýatlaryna. Şu ýerden görüşimiz ýaly tä başdan gelip çykyş kitabyndan bäri şu bize hakykat Hudaý nikahny yaratdy. Hudaý şonu ilki yaradan. Şol nikah er aýalyň arasynda bolmaly. Erkek bilen aýalyň arasynda bolmaly. Şoň üçin hem ol erkek hem aýal etip yaratdy. Siz bu barada okap bilýäňiz şol gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynda. Näme diýe? Hudaý şolary birleşdirdi. Olaň ikisi inni iki däl-de durmuş guraňdan soň bir ten bolýan diýe. Diňe bir ten, olar inni iki däl, bir ten diýe. Şoň üçin bu gaty wajyp şu hakykaty ýatlamak. Hem siz gödüňüne getiriň, eger İsa Mesih'e iman etmeýän birine durmuşa çyksaňyz, sizde hem garaýyş düýbinden başgaça, ynam, iman, sizde başgaça nädip siz bir bolup bilýäňiz? Täbi Hudaý ilki başda şol nikahny durmuş gurmaklygy o Hudaýyň pikiri boldy. Hudaý yaratdy onu ilki başda. Şonu öz biziň Hudaýa bolan gatnaşygymyzy görkezmek üçin yaratdy. Edil er aýalyň arasynda nähili ýakyn gatnaşyk bolýan bolsa, biziň Hudaý bilen aramyzda gatnaşygymyz şeýle gaty ýakyn gatnaşyk bolmaly. Bol şoň üçin şol ýerdäki durmuş maşgalan üstü bilen biziň eýem özüne bolan gatnaşygymyzy öwretmek üçin şeýle ol maşgala, nikah datlary yaratdy. Hem öz şöhraty üçin şu datlary yaratdy. Bärde görüşimiz ýaly, ol diýe haçan şol erkek aýal birleşende olar bir ten bolýar. Mundan beýle iki däl diýe. Ýöne garaýşlary bir bolmadyk adam bilen durmuş gurmaklyk bu atla mümkin däl. Nädip onu İsa Mesih'e ýakynlaşyp biljekdir? Nikah maşgalan esasy maksady er aýal bir komanda bolup Hudaýyň adyny şöhratlandyrmaly. Hudaýa şöhrat getirmek. Hem biziň Hudaýa bolan gatnaşygymyzy ýerdäkilere öz şol durmuşynyň üstü bilen şaýatlyk etmeklik. Eger sizde şeýle ulalaşyk bolmasa, onu siz nädip Hudaýa şöhrat getirip biljek? Hudaýyň mukaddes sözüne iman etmedikler bilen bir boýunturuga girmäň diýip gaty güýçli duýduruş berilen. Sebäbi Mesih'i iman etýäne durmuşa çykmaly. Şonu ýam bir bolup bilýäňiz. İki däl-de bir ten, iki däl. Şoň üçin hem siz iman etmedik bilen iman etýärleri birleşdirip olary bir etip bolmaýar. Täbi olaň hersi bir tarapa çekilip otyr. Garaýyş, düşünje düýbinden başgaça. Geliň häzir 2-nji Korintoslar kitabynyň 6-njy babynyň 14-nji, 15-nji aýatlaryna bile seredip geçeliň. İman etmedikler bilen bir boýunturuga girmäň. Dogrulygyň pislik bilen näme şärkligi bar? Ýa-da nur bilen tümligiň näme umumylygy bar? İsa Mesih bilen şeytanyň arasyna ulalaşyk bolup biljek datmy? İmanly bilen imansyzyň näme şärkligi bar? Bärde görüşimiz ýaly Hudaýyň sözü bize gaty anyk açaçan duýduruş berip otyr bärde. İman etmedik bilen bir boýunturuga girmäň diýe näme mans şoň manysy? Siz gödüňüne getirip görüň, o pagta ekiş diýe hemem öz maşgalaňyzda, öz ekin ýeriňizde bahar aýlaryna ekiş bolanda näme bolýar? Mala bilen ýer sürülýär. Şonda iki öküdüň boýunturuk salyp şeýle olar ýer sürýärler. Şol bärde bize Hudaý şonu görkezýär. Şu suraty gödüňüne tutuň, eger bir öküz bilen eşeği goýsaň ýer gowsyrlarmy? Ýok. Ýa-ha iki eşek bolmaly, ýa-ha iki öküz, şonda ýer gowsyrlýar. Edil maşgala gurmakda, nikahda şonu da şeýle. İman edilýän bilen iman edilmeýän ikisi bir bolup bir boýunturuga girip bilmeýär. Edil eşek bilen öküziň bir boýunturuga girip bilmeýşýärli. Şoň üçin bärde aýdylýan zatlar gaty wajyp. Näme üçin olar bir boýunturuga girip bilmeýär?
Ene doğruluğun pislik bilen näme şärkligi bar diýe. İsa Mesih'i kalbyňa kabul eden bolsaň, hem Hudaýyň dogurçylygy bar. Şol İsa Mesihiň haçda döken ganynyň üstü bilen biz aklandyk. Bu öz dogurçylygymyz däldi, Hudaýyň İsa Mesihiň üstü bilen bize beren dogurçylygy. Ene şoň üçin hem şol iman etdiýärlere Hudaýyň dogurçylygyna, beýleki iman etmediklerde bolsa beýle zat ýok entek. Olar öz güýji bilen gowluk edip Hudaýyň mährini gazanmak isleýärler. Ýöne insan güýji bilen bu asla mümkin näl. Diňe Hudaýyň hereketi hem oň merhameti bilen şu zatlar mümkin. Şoň üçin bärde gowy soralar sorulýar. Dogrulygyň pislik bilen näme şärkligi bar? Ýa-da nur bilen tümlügiň näme umumylygy bar diýe. Ene siz bu barada Kolosiyalar kitabynyň 1-nji babynyň 9-njy 14-nji ayetlerini okaň şol aralykda. Şonu siz görýäňiz. Şu ýerde näme diýilýär? Pawlus biz öň garaňkylykda tümlükdedik diýär. İsa Mesih'e gelmeden öň, İsa Mesih'i kabul edenden soň garaňkylyk padşalygynyň nur ýagtylyk nur şalygyna getirildik diýär. Öň garaňkylykdadyk, enne İsa Mesih'iň üstü bilen şol tümlükden nuru geçdik. Ene şoň üçin bärde biz görüşimiz ýaly, bärde Pawlus gowy soraýar. Nur bilen tümlügiň näme umumlygy bar? İman etdiýäne nurda, iman etmeýän entegem tümlükde. Garaňkylyk bilen ýagtylygy siz nähili birleşdirip bilýäňiz? Ene bärde Pawlus bize gowy soralary berýär. İsa Mesih bilen şeytanyň arasynda ılalaşyk bolup biljek zatmy? İsa Mesih'e iman etdiýärler, İsa Mesih'e degişli. İsa Mesih'e iman etmeýärler, Hudaýyň mukaddesini aýdynşy al şu yer, tutuş yer şeytanyň eline. İman etmeýärler, şeytana degişli. Bu men öz sözüm näl, Hudaýyň sözi. Ne şoň üçin siz oýlanyp görüň, İsa Mesih bilen şeytana näme? Ilalaşyk bar olaň arasynda. Näme şärklik bar? Asla bolup bilmejek zat bu olaň arasynda. Ilalaşyk asla bolup bilmejek zat. Şoň üçin bärde siz şoň wajiplagyny düşünmeli. İsa iman etmeýäne durmuşa çykmaklyk Hudaýyň sözüne göre urtgat berilmeýär. İmanly bilen imansyzyň näme şärkligi bar? Oýlanyň siz şu barada. Men käbir gyzlar bilen gepleşemne, olarda her hili pikirler bardy. Ene bir misal men ulanmak isleýän, bir gyz bilen ýaş gyz görleşip otyrdım. Ene ol şu bir oglan öz görşýän oglany barada maňa gurrun berdi. Ol gyzyň özi şu oglany İsa getirmäge her hili synçyklar edip otýar. Ýöne men o gyzy mylaýymlyk bilen bu oglan bilen Hudaýyň öz arasynda bolmaly zatdygyny düşündirdim. Täbäbi biz birine gyzyklanýan bolsak, şol oglany biz süýräp İsa Mesih'e getirip bilmeýär. İsa Mesih näme diýdi täräkde? Haçan men diýdi şol ýokary galamdan soň her kesi, her bir insany özüme çekerin diýdi. Ene bu Hudaýyň öz güýji bilen mümkin. Biz hiç kimi mejbur etip bilmeýär. Her bir insan şunu Hudaý bilen öz arasynda çözmeli. Başga biriniň üstü bilen näl? Elbetde biz hoş habar paýlaşmaly. Ýöne şol oglan bolsun, aýal bolsun, şoň özüne degişli bu. Biz hiç kimi mejbur etmeli däl. Hudaýyň mukaddes ruhy şu zatlar etýär. Hudaýyň mukaddes ruhy şol oglanyň ýa-da gyzyň ýüregini ütgetip bilýär. Halas etmeklik Hudaýyň işi, biziň işimiz däl. Biziň işimiz hoş habar paýlaşmak. Netijesini biz Hudaýa tapşyrýar. Şoň üçin şol birine gözüňiz düşüp, soň şol oglany oglan bolsun, gyz bolsun, onu mejburlyk bilen İsa getirmeklik bu dogry hereket däl. Hoş habar paýlaş. Mukaddes ruhy öz işini etmäge ýol ber. Hudaýa şol oglanyň ýüregine öz işini etmäge ýol ber. Bu Hudaýyň işi men aýtşym ýaly. Soň şol oglanyň özi Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolup, şol İsany özi kalbyna kabul etmek islemeli. Başka bir yer mejbur etmeli däl. Ýene başga da bir käbir düşünjeler bar. Ene men bir oglan tapdym, ol şol ýygnanşyga, imanlar ýygnanşygyna 10% berýän ekeni.
Bu Hudaýyň gözüniň öňünde iň esasy wajyp zat biziň ýüregimiz. Hemem iman. 10% bereniň bilen teň ýüregiňne Hudaýa süýgi bolmasa, beýleklere Hudaýyň keşfine yaradylan beýleklere süýgüňiz bolmasa, 10%-iň tapady ýok. Näme diýdi Pawlus 1 Korintoslar kitabynyň 13-nji babyna? Men her hili mende näme silaglar bolubersin diýe. Hemme zat bolsun, näme meni ökde bolaýyn, tapady ýok, süýgi bolmasa hiç zat. Bar zat puju çykýar süýgi bolmasa, süýgüsiz. Şoň üçin 10% berip, kalbyňda teň ýüregiň Hudaýyň öňünde dogry bolmasa, tapady ýok. Yine men bir gede gaýtalaýan, her bir insan şol İsa Mesih kalbyna kabul etmekligi, şol İsa Mesih bilen oň öz arasynda bolmaly. Şol şeýle iman edip, şondan soň siz durmuşa çykyp bilýäňiz imanla. Men düşünýän biziň ýurdumyzda kyn İsa Mesih'e inanýan ýigitler gata az. Ýöne Hudaý merhametli, gudratly. Ol ýok ýerden bir zat ýaratyp bilýär. Bu diňe şol biz diňe esasy iman edip Hudaý bar kalmaz bilen söýüp hemem beýlekleri İsa Mesih'e şol töwreňizdekiler söýüp ýaşaňyzda Hudaýyň özi beýleki zatlary ýerine ýetirmäge taýýar. Ene köne ähtede şeýle bir ayet bolan Amoslar kitabynyň 3-nji babynyň 3-nji aýatyna hey birleşmeden diye iki adam bile yola düşürmi? Ilalaşmadan. Siz oýlanyp görüň. Bir iki adam niye şol bir yoldan ilalaşmadan, birleşmeden olar bile yol ýörep bilermi? Ene şu da bize gowy tapaklar öwretýär. Wajyp zatlar bize bärde öwredilýär. Gelin häzir ýene başga da käbir köne ähtäki ayetlara bile seredik geçeliň. Şol ilk başdan bäri şu problema bolan, bu diňe biziň döwrümizde däl, öňkü döwürde de problema bolan. Ene Hudaý şol sil bilen ýeri süpürmeden öň garşyk nikah etmeligi tawşyrdy bilýärmi? Nuhuň dowamyna sil gelip yer ýüzüni baryny süpürüp taşlady. Ene bu şondan öň sil gelmeden, sil bilen yer doly derbinagyn edilmedenden öň Hudaý şu döwürdäki halklara garşyk nikah etmeligi tawşyrdy. Ene bu gelip çykyş kitabynyň 6-njy babynyň 1-nji 7-nji aýatlaryna bütün dünýäde adamlar köpelip başlap, olardan ençeme gyýylar dünýä ýyny. Ilahy barlyklar başgaça muňa Hudaýyň ogullary diýilipdir. Bu insan, ilahy barlyklar bu insan gyýylarynyň owdurlygyny görüp, olardan öz halalaryny aýallyga aldylar. Şol sebäpli erip, men adamzady ebedilik ýaşatmaryn, çünki olar tendir. Onuň ömrü 120 ýyl bolar diýdi. Şol zamanda hatda ondan giýjiräki döwürlerde de dünýäde nefiller bu haýwatly hem güýçli adamlar bolan. Şolar bar eken. Olar ilahy barlyklar bilen insan gyýylarynyň nesilleri diýin. Nefiller gadym eýamdan bäri belli awraýly gahrmanlardy. Reb bütün dünýädäki adamzadyň betpärliginiň juda çöktürdigini, olaryň kalbyndaky oý pikirleriniň we niýetleriniň hemişe pislikden doldugyny gördi. Ol adamzady yaradanlygyna ökünni we ýürekden gynandy. Reb öz yaradan insanlarymy haýwanlar, tüýrenjiler we kuşlar bilen birlikde yer ýüzünden süpürüp taşlaryn. Çünki men olary yaradanlygyma ökünýärdim, diýdi. Ýöne Nuh Rabbiň nazaryna merhamet tapdy. Ýene bu gelip çykyş kitabynyň 6-njy babynyň 1-nji 7-nji aýatlaryna. Ene şu ýerden görüşmez ýaly şol sil gelmedenden öň hem şeýle garşyk nikahlar bolup, Hudaýyň beren tawşyrygyndan ýüz döndüripdirler. Öňkü döwürde de şeýle ýagdaýlar bolan. Rab näme diýipdir olara? Şeýle garşyk nikah etmäň diýdi. Ýöne bärde adamlar köpelip başlap, olardan bir näçe gyýylar dören, ilahy barlyklar diýe şol gökden ýere atylan perişteleriň bolmaklygy mümkin.
şeytan günah edene şol şeytan bilen başga da bir näçe perişteler hem yere erwet perişteler yere taşlanay. Ene bu Allah'a barlıklar kim bilýär? Şolaryň yere atılan periştelerin bolmagy mümkin. Ýöne men anyk bu barada aýdyp bilmeýän. Täze Hudaýyň sözüne diňe şol Allah'a barlıklar diýe gün terjimesi Hudaýyň ogullary. Ene şular insan gyýlarynyň owdurlygyny görüp olardan öz halalaryny aýallyga alypdyrlar. Hudaýyň yaradan zatlar Hudaýyň garşyna gidip otur. Beren tawşyrlyklaryny diňlän aklar. Rab muňa näme jogap berdi? Men adamlary ebedilik ýaşatmaryn, çünki olar tenler diýär. Hudaýyň gaharyny getirdiler, gahar gadamyny. Şu zamanna hatda ondan gijräki döwürlerde de dünýäde nefiller bolupdyr. Men nefiller näme diýdim bärde? Kaýbatly hem güýçli adamlar bolan olar. Şu döwürde de. Olar ilahi barlyklar bilen insan gyýlarynyň nesilleri ekeni. Teredin şol ilahi barlyklar Hudaýyň garşysyna gidip insan gyýlarynyň owdurlygyny görüp olara durmuşa çykyp olardan bolan nefiller gelip çykan. Nefiller hem haýbatly güýçli adamlar ekeni. Ene olar gadim wagtdan bäri köpden bäri şol adawraýly gahrmanlar hökümine tanalan nefiller. Siz oýlanyň bärde. Hudaýyň nähil gaharyny getirdi şu zatlar. Dünýädäki adamlaryň betpärliginiň şeýle erwetdigini görüp, olaryň kalbyndaky oý pikirleriniň, niýetleriniň hemişe pislikden doldygyny gördi. Hudaý şunem görýär, özüne garşy gidemede. Şu günki edilen pislikleri görüp, şolam Hudaýyň gahar gadamyny getirýär. Ol şu zatları görüp, pislikleri görüp näme etdi? Adamlar yaradanlygyna ökünni diýe bärdi, hem ýürekden gynandy Hudaý. Oýlanyp görüň. Biziň her bir etýän hereketlerimiz Hudaý nähili gynandyrýar. Şu günem şu zatlar bolup geçýär. Rab öz yaradan ene bärde soň aýdyşyna görä näme diýär? Men olary yaradanlygyma ökünýän diýär. Şu Hudaýyň öz aýdyp oturan sözleri. Bardady yer ýüzüne tüpürüp taşlajak diýip tüpürüp taşlady. Edilen günäler dünýä pislikden dolu bolanyny sebäpli Hudaý şu döwürde tutuş yer ýüzüne tüpürüp taşlady. Çünki men olary yaradanlygyma ökünýärni diýär. Ýöne şu döwürde diňe Nuh Rabbiň nazaryna merhamet tapan. Sizem merhamet tapmak isleýäňizmi? Onu Hudaýyň sözüne diýilen zatlary ýerine ýetirip, hem şol nikah, garşyk nikah barada da oýlanmaga sizi çagyrýan. Biziň şu günki gepleşigimiz gynan tagam tamamlanyp barýar. Biz ýene de dowam ederiz. Ýene-ki gepleşigimize çerleý. Hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.